Lewap vilayatynyň Dolandyrys merkezi Türkmenabatda resmiýetler daşary ýurtlarda, hususan da Russiýada öndürilen spirtli içkileriň dukan tekçilerinden aýrylmagyny talap edýärler. Yerli ilat hiltaýdan yerli alkogol önümlerinden has gowudy aýdylýan bu içkileriň eýýäm gara bazarynyň hem emele gelendigini belleýärler. Bugünler Türkmenabatda polisiýa dükandary aýdanyp daşary ýurtlarda öndürilen alkogol içkilerini eletalýar. Olar etatan hem Russiýada öndürilen araklary gözleýärler. Polisiýa bu hereketine diňe bulary satmak bolanok diýip düşündürüş berýär we araklary ýanlary bilen alyp gidýär. Olar aragyň gerek bolsa polisiýa bölümine gelde al diýärler. Emma ol ýerde goşmaça azar berilmeginden, jerime töledilmeginden howatyr edip köpler barmaýarlar. Diýip Türkmenabatly töwdügärleriň biri anonimlik şertinde 19 oktýabrda gurrun berdi. Ol bahasynyň tas 2 hisse gymmatdygyny hem garamazdan yerli ilatyň daşary ýurtlarda öndürilen spirtli içkileri satyn almaga ýykyn edýändiklerini hem belledi. Yerli öndürilen onlarça arak satylyp dur, emma olaryň hili degişlilikde yaramaz, olaryň içimi gowdal. Şeýlede ertesi gün kellägri ýaly oňoýsuz täsirleri bar. Diýip söhbetdeşimiz sözüne goşdy. Ýokarda hem bellenilse ýaly yerli resmiýetler soňky günlerden bäri daşary ýurt alkogol içkilerine garşy geçirilen reýtleriň sebäplerini düşündirmeýärler we bu gadagynlygy ýurtda adatça bolsa ýaly diňe dil üstü bilen beýan edýärler. Azatlyň yerli suwda idaralaryndan, şeýle-de häkimliklerden bu barada düşündürüş almak tynançyklary hem netije bermedi. Bu ağırlıkta Türkmen häkimetleriniň beýleki haritler hyzmatlary garşy emeli çäklendirmeleri girizmeginde hem bolsa ýaly Türkmenabatda daşary ýurt spirtli içkileriniň eýýäm gara bazary hem döredi. Rus aragyny dukan tekçeleriniň aşagyndan satyn alsa bolýar. Onuň bahasy elbetde öňküsünden hem ýokurlandy. Yarım litrlik arak 90 manatdan başlanyp 400 manada çenli ýetýär. Emma munyň üçin ynamdar töwdegäri tapmaly. Daşary ýurt alkogol içkisiniň gerekdigini aýtsaň, ol 10-15 minutdan getirip berýär. Görnüşinden olar bulary ulaglarynyň içinde saklaýarlar. Diýip Türkmenabatly ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Türkmenistanda ulu bayramçylyklara gabat, şeýle-de salyk aýynyň dowamında alkogol önümleriniň satywy gözürtüle çäklendirilýär, hatda gadagan edilýär. Emma Türkmen häkimetleriniň Lewapdaky daşary ýurt spirtli içkilerine garşy soňky reýdiniň sebäplerini häzirlikçe resmi we näresmi ýagdaýda anyklamak başartmady. Türkmen häkimetleri bu soňky çäklendirmelerini kommentirlemeýärler. Döwlet mediasy hem bu barada habar bermeýär. Ýatdatsak 2018-nji ýylyň aýagynda Türkmenistanda alkogoluň ziýany täsiriniň öňüne almak hakynda kanun kabul edildi. Resmi maglumatda bellenmegine görä, bu dokumentde alkogoluň öndürilmeginiň, dolanşygynyň çäklendirilmegi, mahabatynyň düzgünleşdirilmegi ýaly çäreleriň toplumy ketgitlenýär. Munyň netijesinde ýurtda alkogol önümleriniň salgydy hem galdyryldy. Bu kanunyň izi bilen ýurduň durly künjeklerinde alkogol önümleriniň suwdasynyň togtudylmagy ýaly ýagdaýlar hem ýygzamlaşdy. Türkmenistanda häkimetler tagdyn durmuşyň propagandasyna döwlet derejesinde üns berilýändigini aýdýarlar. Galy berse-de Türkmen hökümeti 2025-nji ýyly çelini ýurdy çilimden doly azat etmegi göz öňünde tutýandygyny aýdýar. Emma munyň çäginde geçirilen çäreler aglaba ýagdaýda diňe gadagyn ediji düzgünler bilen çäklenýär we azatlyň söhbetdeşleriniň sözlerine görä adamlary yaramaz endiklerden ýüze vurmak üçin maslahat beriji, profilaktik çäreleri geçirilmeýär, alternatiwa hudurlanmaýär.